Gelýän ben kesim gelýärmi? Geliyor ağam. Salam aleyküm. Wa alaykum. Gowmuşyň han bir özüň tanıştyr elkülek. Men Pesen diýdi Osman. Awa Osman. Awa 81-nji ýylda oglan. Öylemi. Han bir başyňdan geçenini görürüm ber. Osman. Awa ağam bir de şu teret yakada çarwamyz var. Maldar da goýnumyz var şeýle. Aha. Ondan şotada, mıdam şotada kim? Gara başyň güni şotada bolýar, somsuň güni krönlip bir owa var. Şotak gelýär. Ara diýsek ki şotada goýun bilen meşgul. Ondan şotada aýna ömür gara malla onuň Angrek geçtik, geçýärdim ki gara terhede, gara beýärinde, aňyrsynda gara goýun maksaň şeýle bolýar da. Hiççi şotadan bizi bulan sallatlary gelip şotada gaçdymdan ki goýuny hawaladylar, oglazy bizi de gaçdyk. Şondan gara bakyp aldylar da şotada. Ondan şotada Wura paçaň çykaryp äkitdiler. Doj maşyna mendirip. Haýsy terket bolýar? Aşk deme. Nira bolýar terket bolýar. Gyzleterege mi? Balkan welaýet. Haýsy bolýar? Balkan welaýetde. Balkan welaýeti bolýan ýöne ýanky etraplary bardyr. Awa, Şarlawuk diýe, Garagaş diýe. Düşündüm. Obalary, Angrek obalary. Aha. Onun hiççi şondan gittik o hulaza attılar o degdi o hulaza zecirle. Onun gittik bardık Neftaga. Sizi okladılar. Onun futbol yançanda gara 3 ay yarımda wagt alýar. Futbol şotada hiç tatlı yok, hiç puç yerden gara yüklep, gara şu attılar, şonu öldürün büyüğüne etçek bolup, olan elle düştüğümden hemen yükleyiverýärler de. Näçinji ýyl bolan bu ýyly? Bu 2009'da bolan. 2009'da bolan. Aha. Awa. Atıp yaraladılar mı sen bir yerine ok değdi mi? Awa, yaraladılar, ayaktan vurdular da. Suratını uğradanlar. Gelir nemeder biz koyuyorsun. Awa. Onun hiçi 3 ay yarım şu Neftada futbol yançan saklap. Şonda bir gün akitdiler, fut edip, bara 25 yıl yüklep, 25 yıl? Krite deyip bir yeri var. Awa, bir türmesi var, adyna Krite diýe öldüre. Krite. Awadan nefe de. Awadan nefe. Hiççi girdik mi girdik. Ondan gawsyndan girdik. Oduk günni men baranım ýadymdan çykanak. Şotada edil bir itron ýaly bir wurdular, bir sagat ýalak. Giren wadyňa, gelin wadyňa. Awa. Giren wadamyz yalaňaçladylar şotada. Bu yalaňaç. Oturup tur. Awa. Oturup tur. Edil şu oturup turup duqanda dubinka diýe arkandan edil arkandan vuranna edil şutan ýol bolup gitýärdi da. Ayaktan başlaýar ta kelle gelýänçe. O sebebi ýokmu ýöne baranda ilkulak salamu aleyküm mi bol? Awa, salamu aleyk we aleyk perwanne dele, eline dele wa. Şuýam. Awa delen teretdi. O tada o urmak diýen zat o ba bolmaly o. Köp oglana garap şansyndan düşmeýär, köp oglana da düşýär o. Ondan içi bir sagat ýalak ýenjildim şotada men.
Şu taada bir o dünya gözüme görünüdü. Şonu ýaýdy baýdan tamam. Ondan bir otağa sal okladylar, bir garaňky otağa. Näme göňden gaçan ýaly, ýenjilikli, iddialy awnogly adam. Girdik. Ondan sonra hem son içinde de bir 10 gün yer sakladılar. Ondan bardık oğlanın yanına diyemeli bir otokta 10 adam içinde de hiç tat yok. Bir tuvalet var, çünkü bir el yulian, bir el canın yumana. Ona da suyu ikinin ara bir geliyor, yarım saat geliyor. Sonra kadar sulanmalı zaten çotada. Yarım saatin içinde şu suundan bandiyatlar almalı. Yoksa da şondan kalsan da sen 5 manat pul vermeli. Yoksa su yok sana. Ertikin neçeliyim o 5 manat vermesen su vermeyerler. Şonu versene ba, yoksa da su dileyenler gelenek yok. Yan elin olsan 5 manatı nereden alacaksın? 5 manatı yanında bolmalı hele. Yan eline. İçeride otururlar var da. Ha. Bizde ne önce içeride gelip 6 ay olanma, 1 yıl olanma, 2 yıl olanma, karal 10 tanıya, 10 tanıya, sallaklar tanıya, karal ola önden oturan olanlar da. Ha. Ayakları var amana, aşkıvatlı 5 manatları olsa, ayak bilen getirdik yerle, karal soncuya bırak da. Otada 10 adam olup bir otokda bolonda, karal bir-birine kömek ediliyor otada. Bir öy alak da oluyor da, hem ben ağzın bir oluyor da. O senki, menki dilip durulanak belli oğlanla on diyenak. Kimde 5 manat pul olsa o otoga şu harç etiyor. Ondan hiççi ondan sonra da näme şu tak bardyk o ay bir çay bolluk. Ondan sonra başladı bir amonnip bir zat bir belalar var. Sesim var ya mı? Geliyor sesin geliyor. Sen yönü hareket etsen neme saklanıyor da hareket etmeyecek bol. İnternet koşak olsa demeğini neme diye. Sesin geliyor. Vuruluver arkayın. Aha böyle. Ondan bir meselesi var olan. Gardevice diye yapılan öldür amonya. Ondan sonra aya yetip yetmeni geliyor şu amon. Ondan gelen ne de ne olur ne mefadam ne don içip geliyor. Şundan açıya kapını yeka çıkmalı da şarıya. Aha. Ne yeka çıkmalı kapının alına 2-3 du. Edil kalk diye olin, edil giyişka deyip, edil şuna yaplaya gittim. Tağıran gitken beyle karşıyım. Ara çotada bir saat yalak bir ahir zaman bolya. Neyme? Hamana, ay mınin bolana, mınin bolya, bir loşka hamana ya bir kepkir ya gazan. İyi vitçki. Aha. Öyle rat beren ağın. Öyle bir yani bir çalpak buğday dandan ola içinde yağ yok, rat yok, o buğday o sen o bilen bolan ağın. Öylenle näme? Kelem kartoşka gaynatya su jagazy bir çalpak su. O da näme? Orus çöreği de 7 adama bölüp beriyor o şeyine mekan anrına yetmeye tökönüyor o molayam ne adama. Bara için bunu Şotada gara şu 5 manatın bolsa, garının bir kaçya, yoksam da kaçanak doğrusu. Neçe yıl oturdun Ömer? 10 yıl oturdum ağası. 10 yılım Oğu'da Nepe'de oturdun ha? Yok, 3 yılını Oğu'da Nepe'de oturdum. 3 yılını. 4-5 yılını Bayramal'da oturdum. 2 yıl, 4 ayını şagallayıp bir yeri var. Şerjoğun yanına şagallayıp bir şu tağa oturdum. Şu orada Nepe'de şu başka gelenleri bir gururun versen. O iyi mitin ehilek. Adam atlarını tanıyan olsan şolun atlarını yine türmen takçıları vardır. O
operativlikler vardır, başlığı vardır, yine de hır topor nemeleri vardır. Şolun ağıtları yadına düşen olsa ağıtlar nayıp. Onu ediyen başlığa şu vaqtda men kelleme gelýärdi şoň başlygy amollan başlyga sardy. Ondan türmäňde şo bara ikinjiye, üçüncüsü garlyp bir wady, mayordumy, opurdumy sonjretdi. Sary garly Muhammed diýip bir wady şonda bir heykelli bir daýaw bir wady Muhammed diýip adyna. Ara familyalarına ara men bilemem olan şo işgärleri men şonna ýan şo tadan. Türmäň işgärleri bulur. Hawa. Ondan başgasyndan näme gara biz otada gara görüp duranlar gara uluraklar şular gara şolary bilýäs. Başga kiçilerini kän bir atda kelde de galanap o bay kelleme getirjek bolýan şo giren günüm şo wurlallama kelle gelene ola atlaryny bilemem olan men. Ondan näme imit agasy imit dilýän ada otady ýok. Bäsman pulun bolmasa şo tady sen öläýmeli ýok. Beren akda bermeseň näme ölersiňdir näme. Öz imiti bilen şoň oň zydap ýaşamak atygyn. Bäsmandyň bolaýmasa. Bäsmandyň bolsa da näme? Onu ara fallatlara kartuş tuwi angry bäri ojuk alyp bolýar. Edil şonýalak Beýleki kameralarda yatanlar bilen kontakt edip bilýäňizmi? Beýlekilerde bilen näme? O reş penjara şeýle gara senen urýan gup onuň penjara çykyp biri-biriniň ýüzüni görüp bolanak ýöne sesin gelýär, alşveriş ses bilen bolýar. Ya ýöne görüňdok ýankydaşlar bolanak ýok. Gezmäli dada da çıkaran oklarmy sizi? Mene şo tada dogry 1 ýyl ýarymdan soň daşaryny bir safarmy, iki safarmy gördüm. Ora berke bir gördüm şo tada, iki safarda gördüm. O da näme? Bir hawa degiriýär 15 minut sallala. Başga da göremem. Şoň üçin 3 ýylyň içinde iki safarmy näme gördüm daşaryny. Kesilse yamaşkan linke basyp giräýmelidir. Ýani iýeren linkime basyp giräýmelidir. Internetiň berbedi diýen, elektrik neme diýen bir zada bolýar. Awa şu internet ejide öýken bärde. Awa. Ömer nirde durduk? Bir yerlerde durduk. Ömer dowam edibersen. Awa şu kriten sistemi. Awa ondan näme şotan bar ýagdaýda erwet agamara. Ka wagtlarda da mudam şeýletdi ki, bärden bir $100 gara işleş wada edip bärden çagala uratýardy da Aşgabatda. Bize garşyny uratýardy, hat bilen alşýardyk da 5 manat puly. Ondan Aşgabatda bir aýak bar, Aşgabatda barya bäriniň şofýorlary berilip goýarlar, birine gawşyr diýär, hat bilen gara düşünýär. Ondan Onun böyle kontrolörler bilen gepleşýärdik. İçinde gara işgärler bar, gepleşýär. Biziň şo 5 manat pulumuzy getirdi berdi. Şey diýär. Ondan $100 $20 aýap hakyny alýar ýolny. $20 alynýar, $80 eline gawşýar da. Ondan stala oýlan onuň hallatlar bilen gepleşýär. Ya gawtuwa gara kartuşka soğan gara şolary almak üçin alýarsa şolardan satyn alýarsa. Nä zat ýok ýa, zat beren adam. Imiti ýok. Şolary satyn alýar gara kartuşka soğan alıştyrýarsa şolary produktka da. Ara olada 2 sek satýar ki bize ony. Ama 5 man bahasy bolsa 10 man da satýarlar bize. Gayet haklı. Ondan fuğundan ýan kaýdanım, fuğda günne yarım saat gelýär.
Şo bandiyat almaly sen bandiyat bilen ýa galaýsan ýa alyp bilmesen de şu ýankaýdan mene 5 manat berip şo suwuny almaly. Kädiräni şo 5 manat almak üçin spesialda ýapýarlar suwy. Şoň 5 manat alaýçylardan ne? Onu gördük. O da bolýar içinde. Deme ömür içinde adam kän ölýärmidi. Sen bolan wagtlaň Adam tubik tutup diňe adam ölýär çotadan. Başga zat bolanok. Näme bir ýagyn nakar iýmesen bir otoň içinde 10 adam bir hawa değmese adama näme garan adam keselliğe da tubik diýip bir kesel var o öýkünde deşýär da ýagyllat baryp durmasa öýkünde deşilýär. Deme ejid bolsa günne bir tapar pragulka ýa-ni howa arasynda howa çykaran oklarmy? Yo hawa diýil ýa zat men göremem. Aýtmam mene 3 ýylyň içinde men 2 tapar hawa gördüm. Hudaý sakla. Amon ni bir belasy bar oň bile oy. Ýene gelli tamam tapır tupur 2 saat ýa 1 saat ýa diw purup aýtmam edili o dünýä ýaryň olşýar o tada ha. Öyle hiç sebep yok. Yönü gel o sebep yok ha. Sebep boljak onu ay şu günämi etdim. Ay urtullo da diýsen boljak ki. 25 ýyl sen oň berigili, sen oň vurup paçaň çykargyly, sen o tada hiç ýyly olan vurmana hiç zat yok ha. Aýtmaýarym men näme. Bir öýünde bir öz puluň bilen alyp dursaň bakal ýa termiz alyp dursaň ýa zawarka alyp dursaň awa şu ýa loşka bir nahar ýemek üçin loşka alyp dursaň awa şu nirden aldyň diýip burýa. Bir boljakmy şo. Bu ýa şo tada bolýatdy şo. Onun beýleki türbeleri biraz gurrun versen de Bayramali diýdiň de Bayramali näýlek? O taýlar näýlek? O Bayramaliň ýa Bayramali ýene de o Bayramali ýene de oňşmalça däl. Bayramali onjak bir nemede oň gawy ganimat kritik wara gawy ýene şagaly o da kritik sisteme fark eden. Bayramali içinde ganimatragy. Pulun orada ýaşap bolýar diýen Bayramali. Awa şo 5 manat pulun bolsa ýaşap bolýar, ýogam ýaşap bolanok da. Tomsuňunna wara kriti wa tomsuňunna innamyň tenýä da. Innamyň tenýä hiç näme kansiner ýok, penke ýok, zat ýok. Onu näme etýärler? Ştaty bize bir gazyp gaty. Tomsuňun bolanna on bir penjarajy var da gapyň. Owa. Onu 2 penjaradan mydam gysyngyny açyk, tomsuňyny açyk o penjara paket tutýarsa o sırtymyza. O ýiginde bir 2 tane penjarasy var. Şonu gapyň ortajogyna şeýle bir penjarajyk şeýlerle şonu açaňda hawa çekýär. Şoň otokda bolsaň. Owa. Kontrolörler şoňa öwrenip durdy. Şonu tomsuňyny bolsa spesialny ýapýar. Sebebi yapanda yel çeken akta. Owa howa gelen o. 5 manat hawa. Gaty geň zatlar var oğlum. 5 manat pulun berýän penjaran açyk goýýar. Hawa çekip hawa çalyşýar da bir adam bir ýatyp bir hezil etýän da. Ganimat bolsa. Gysyngyň näme etýär? Gysyngyny açyk goýýar. Spesialny 5 manat aljak bolup. Yaprağın batýarlar diýär. Awa onu yapmalı gysyngyny. Spesial açýar, tawuk bolýar da içi. Hawa çekýär, tawýar. Spesial açyk goýýar 5 manat alýar. Yapýar, gözde ha bilan etýär oýlaryny. Şo taň sakçylary diýendir de, şo demede. Awa da şo hawa 2 saat ýa 3 saat şol çalyşyp durýar da şo kontrolörler da şola. Gadam uryp berler şo daşarda şola 2 saat shiftleri var. Şola etýär, 5 manat almak üçin etýär, başga zatdan şeyden ha ony. Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn. Ontalyň bu toron ýerleri diýilýär de. Ontalyk demesinden zat galan. Awa hakyky bu toron ýeri edil şotada, edil bir ýan kaýdanym o dünýä gödüňe gelýär diýän ha.
Yani sen şu yan kaydanım 5 mandyň bolsa ýaşap bolýan ýer, ýokda da ýaşap bolanok. Yan kaydanım o produktany da getirýärlerini yan amolly da bilýär ki, pul bilen satyn alynýany da bilýär ki. Gelýär öldüri isbizan etdiýär ki ony. O da 5 man pul almak üçin etdiýär ki ony. 5 man puluny alýar, sen yan produktany öldüri ýene öwürläp başga birinden uğratyp goýberýär ki $50 alýar. Yan produktany berýär sana. Özüň oýuny. Ama özü şeytýär ki. Ýa. Yan kaydanın da diňe şo 5 man pul işlemek üçin etdiýär ki ola. Ve ömür bulon Badar iqtisadiyeti türmek içine geçipdir de. Şo taýda Badar şo taýda var. Hudaý sakladı. Ay berekellah. Hakyky Badar şo taýda. Hakyky Badar da. O ýöne içine giýrende ähli hukuklaryny daşyna goýup gelýän sen hakyň diňe şo kapydan girip ýa-ni penjereden hem çykýan da neme karmuşkodan çykar. Şonu alak hakyňyz bar. Berekellah. Awa. Edil şo sisteme da. Ýoksa men produktany biz pul berip almalary. O bişip bile gelmel, nakar bolup gelmeli ol. Owa. Ony ýöne bize satýarlar. Isbısan da su verýärler, satjak bolup etýärdi ony. Şagal näýle? Kan bu şagal barada da biraz gurrun ver. Şagalyň türmesi. Ömer, eşdiýär. Şagalam edil terörist taklanýar takladylar biz şo taýda da bardyr. Edil kriten sistemeti var şo taýda da. Şagalladı. Şeydir şagalla şo kriten sistemi. Farky ýok. Näme? Ýüz adam bir 1000 metre ýeriň içinde 700 adam başga naharda ýanky sisteme, ýanky 5 mandyň bolsa nahar batana, ýoksa da ýok da. Öz puluny bilen satyn almalar. Edil şo sisteme de şagalla krite bilen edapy bar, farky ýok. Ýöne fakat hawadan dem alýan nimeseň başga farkyny görmedim men şoň. Edil şo sisteme. Ömer, o çöröňiz bitine keliňiz, entäm o giýri alypdyňyz, aýagy üstüne çağalan ýanynda dolanyp barypsyňyz, o. Hawa. Hawa. O diýergalyk diýmeli, o Hudaý jandy gözledi ki, biz ýoksam o taýdan bir çykmak gatygyn. Özüňem çopon. Özüňem çopon. Hawa çarwa oglan ki özüm. Şu wagtda çarwadan owadan geldim diýmeli. 150 kilometr aramyz var geldim men ýa-ni şu wagt. Näme Ömer sende bir jenayet işle. O bir erwet zat etdiňde ot bolup duranda nämen ýakjak. Ne senne bir çarwa. Ha? Hawa. Indi şu atlara deýýän mine bir adamyň ömrüni kül edýärler de. Onu hawa. Çağalaň ömrü kül. O seňe saglygyň kül. Hawa. Ne şuloň edip berende atlarlar. Bizim aklymyz alan ok. Şoň üçin gurleşip oturýar. Ömer, ne bize dogry düşün. Şu atlara siz şaýatlyk edýäňiz. Ne şu ikinci jahan uruşy barada kendi eşdensiň, kinolar görensiň. Ne şonu konslaýyrda gulluk eden demeler var da. Etkerler var. Şu atçolar 92 ýaşynda Kanadada birini tutup basypdyrlar. Şonu gulluk eden üçin. Şu konslaýyrlarda. Bizem şu prosesi ýöretjek, nemetjek bolýar, aşjak bolýarsa, şoň üçin siz şoň şaýatlary bu bir ýanky insanlyga garşy edilýän jenayet. O insanlyga garşy. Adamzadyň nemeligine garşy. Werde ne senin ne ot bolondu ýakjak zadyň nämen? Senin ne terrorist o nähile bulon
hiç akla zada sığan ok da bulun edip görün zatlarını. Awa hiç illi kellemede aklına sığdırar ýallatlar eden akşula. Hakykatdan edil şunu ýalak ki. Bir yamallap aýtdymyz diýýänne hakykatdan şo ýurt edil şunu ýalak da sistemde şunu ýalak. Hem şune diyenlerine ne daşından yani Türkmen bol düşünüp bilem dokta. Bu adamları bulur ya alak zulmü. He bir basvalcı olsa, bir düşman olsa yani şulan edip içine giren olsa, senin vurşan olsan, o yediğin vurşan olsan, o da bir başka onun adam yalak saklanır ya da yetiren. Yönü siz öz Türkmen'i de kanı verir, nemesi verir. Hem de tarihi bir, dili verir, dini verir, medeniyeti verir. Köp nemesi de biraz ağırrağı yerlersen karnına çıkar köpüsü. Berekallah, hava. Bu da atlar hem çüne diliyor. Bu da atlar devlet derecesine ediliyor. Yani bir adamın yanlışı, iki adamın yanlışı derler. Yani şoň üçin soruyan şagal näýlekdi, beýlekler näýlekdi. Bu sistemi. Hawa. Ödem hiç kime görkezilmeýän sistemi. Şu üstü yapykda. Hawa. Şunu aýtmalymışyn hiç ýerde. Aýtmaly ki muny bir ýaňa ýetirip bilýän bolsaň aýtmaly ki bize taýin şuňa niýerek aýtmaly bolsa biz taýin. Aynen şu wagt başladyk bunu biz süýde halkara süýdüne berýäs. Bulary ne ýa-ni Nürnberg prosesi alak owadan nepe prosesi bolmaly. Biz şonu urnajak bolup ýörüs. Ne şoň nemesinde. İl un bolup etmeli. Bu Türkmeniň bir ary namasy mertebesi. Bunu biz açığa çıkarıp günahkarı cezalandırıp bunu düzeltmesek bu iş devam ediyor. O bir yıllık Hava şu an olurlu. Hava. Kurban ağa 17 yıl yaşan onun içinde. Hava. Onun diri alanına da yani şükür edemesen o ne diri alıptır deyip o den görüyorlar adamlar. Berekallah. Doğru hava. Sonra deme Ömer köp sağ bol o gurrun üçün yadyna düştü şu adamlaryň atları gerekdir. Şu cenayette el goşan adamlaryň hemmejesi cezalaryny çekmeliler. Aha. O halkan bilmeliler. Bizim işimiz şol yani ähli sistema, şu sisteme hyzmat eden adamlaryň hemmejesi şuňa şärikdirler. Bu näňde takçysından başlap ta nemetine çenli. Şolun adyny diýje ünlü ýatlaňyzy derrew ýazyp alyň. Toňam bir ýagdaý bolsa ekrana çykyp durun berýäňiz. Bu datlary hemmejesini dokumentleşdirmeli. Halka ýetirmeli, gündeme çıkarmaly. Bu datlar şoň üçin edilýär. Aha. Bu ýöne bir eme bolsun, gurrun bolsun diýip demedilerimiz yok. Şo siz bir şo taýda şaýatlyk eden adamda, o taýdan Türkmenistanyň içindäki adamlara bunu entek gurlap bilen oklar gorkun emesinde de. Awa gurlap bilýän akla o pakirler gurlasa ýerlerim şoňa barýar. O siz ýuwaş şoň gapysyny açdyňyz da, olaram çıkarlar. Olaram adamdır. O yuvaşlık bilen şu arkasında adam bağdığını bilseler olurum çıkar. Aha. O siz başlangıcısınız. Aha. Ne şoň üçin köp sağ ol Ömer o taglyňa teret entekler gereksiniz siz şaýatsyňız. Onun sizi korkuzjak gorlar, ürküzjak gorlar. O käbir nemeler o şeytanlıklar etjek bolarlar. O da atlara eme bermeň, ýol bermeň. Gaty arkaýyn bolun. Barmağını atyp biljek adam bolmaz. Batyranyň elini atyrsa eli keteler, dili atyrsa dili keteler. O şondan arkaýyn bolun. Bu da atlar çözmek üçin dünýäni ayağa kaldırmalan bolda kaldyrýar. Bular kökü damarı bile. Bolýan bir de şoň çözülmese
Bolmasa yankı o serket bizim de adamlarımız tarihinde adından bile nokta. Şu serket nem için badip toran okur da. Kim çıdıptır şu serketi? Nem için var o tayda serket. O Türkmen'in go'ramolliyle bir deme yok abi. Onun adam yanlış bilir. Yanlış adına bu cezası vardır. İstiraf edersin ya yine bir şonun alak. Bu adamı 25 yıl ömrünü kul edip olur mu? Ömrün kul edenden soň da edip böra bu cinayetler bula. Ömrün kul bolugly kiden 25 yıl sen alıgly, sen boynunda şondan soňra bula cezasyny başlap böra. Sen bir 25 yıl alan adam bir öz yeterli aşa 25 yıl. Özi. Ondan soňra bir ondan soňra sana ceza gerek gara şondan başga. Şoňa yeterlik diýende 25 ýyldan gerdeninde şoňa destiden kelläňde şoňa bolly adama, bir adama. Ondan o da atýlar 25 ýyl diýende bir adamyň ömrü 25 ýyl şonu diýende hawa. Sagdyn adam 25 ýyl işleýär. 25 ýyldan soň pensiýa gidýär. Bir adamyň ömrü. Hawa. Ödüm yaş sagdyn wagtyň 25 ýylyny şo taýyp berjek bolsaň näme diýmek bu? Bu başgalarına çağlarım yetim oy. Bolya ömür köp sawol ştaýda jemläýeli biz. Ýa-da ýene aýtjaklar rahat aýt. Bolya näme kömek gerek bolsa şoňa haýatlyk etmeli bolsa men bada, her haçan bolsa men geplep aýdyp bilýän jolatlary. Bor ömür sen ýöne aýtjaklar bolsa rahat aýdy berin bizim wagtymyz çäkillerler. Bolly näme menne başga aýtjaklar näme ony bir-birden aýtjak bolsaň oňa sagatlap wagt gerek ýöne opşym alamyzda şonu näme şonjura da şoň sistemesi gara şo 5 manat puluň bolsa sen ýaşap bilýän, ölmän çykyp bilýän, bu ýok bolsa da sen öläýmeli, ölüp gitýän oglanlar da biz kän gördük aňyrda. Tubik kesel tutýar, tubik kesellen soň da näme? Gitýär da, o keselle näil tutýan. Ne o adam bir ýerde, o preberke diýilýän zat ýok. Hiç bir behnaşy taýynyň igne, derman, o zatlaň puluň bolmasa ýok. Hakykatdan ýok. Bolmasa sana bir kellägir bir däne dermanna beren akla sana pul bermeseň. Sançata sen pul bermeseň çykyp bilden çykaý, çykaran akla. Hiç ýyly çykaran akla puluň bolmasa. Puluň berden çykarýarly ýani. O şu edir şonjura. Ne baniye diýen zady o ýene şu 10 manadyny berseň sana bir wagt berýär, suwa düşüp almana. 10 mandyň bermeden sawuk suw atýarlar sana. Sawuk suw bilen sen suwa düşüp bolýany. 15 günden bir gezek o da. O şonno da 15 günden bir gezek razy bil. Bir kızgınjak ya yarım saat bize wagt bersen bolýar bize. Şu yarım saat wagty da beren ak. Ispysan ne beren ak? Şu 10 manadan aljak bolup beren akda. 5 minut geçmäge sen sawuk suw atýar sana. Näme üçin atýar? 10 manadan aljak bolýar da. 10 mandan berýän bolyn, bolly. Atýar suwny. O howa satyp böler şonda geň bunu. Hawa atyl 5 şontyna gaty geň görýär ölmez va gurrun etýär. Şular eli, şular akyldan näýli gelýär ka şo zatlar. Şo 10 manat berseň açmaly ýoksam yapmaly. Şular akyldan näýli gelýär ka şo diýip ölmez geň görýärdik şonu. Ýani gözümüz bilen görüp gaýdan zatlarymyz da agam şo ha bizim de. Ýa. Gaty geňlatlar bar olan. Wara geňlatlar bar olan. Özüňden alyp ýene özüňe satyp durlar da, näme diýjek? Ondan näme? Howany ýöne Allah beren howasyny satmak diýmek näme diýmek? Şu da at men kelleme gelen nokta. O kelleme girdirip bolmaz ýöne şu hakykatdan da bağlat şu. Bolanlar özüm şaýat şoňa.
Bor ömür köp sağ bol ömür. O canın sağ bolsun. O gözüňe seret, taýlyňa seret. O netip bolsa bu da atlan hemme jetine süýlediler. Şu da atlan maddi, manawy hemme yitiren da atlangy döwlet tölemeli var. Töledir. Bolýar. Her açan şoňa şaýatlyk etmeli bolsa bize taýyn şoňa. Bor ömür sağ bol. Onu sağlykda görşeli ştaýda jemläýeli. Bolýar. Gurban ağa aýtjak zady bar bolsa Gurban ağany çağır. Bolýar. Menden hoşan ağam. Bolýar ömür. Bolýar ağam, hoş oturan. Köp sağ bol. Bolýar. Sen hem sağ ol. Yes. Şükür daýa Gurban ağa bu howadat ýanlaryny men eşitip gaty geň gördüm. Bular badar iqtisadiýatyny türmäň içine salypdyrlar. Daşyny akyn emeleriň ýapdylar. Badary ýok diýip ýödük, bu badarlar bar eken. Geň zatlarken indi ýöne bir açwat bir diýeni ýadymy şu ýa-da. Şol kredit sisteminde kafeňden ýapykda bolan bollar. Gerek wagt açýarlar. Karmoşka diýen yer bar, iki karşyny yer, nahar berilýän yer. Karmoşka da bilýän. Bilýän karmoşka. Şu karmoşka kışın gün şol açyk goýýarlar. Sawuk gelýär, geçer sawukda. Sawuk gelýär, gaýraty ýapyň, zapyna geçerdi istat ýanana atyn. 5 mat bir ýapaýyn diýär. Şunu 5 mat bir ýapdyrýan, akşam ýene sement çalşýardy. Bu da ýapyp gitdi sement çalş. Aňardan gelişi karmoşkany açýar. Ikinji gelen adamdy. Gaýraty ýap sawuk gelýär, oturup bolan, zap bolan, 5 mandyň mam diýär. Yok, botan zap o da ýapýar. Erti ýene sement ýene şol. Indi tomsyň menep terdine da, tomsyny ýapyp goýýar şonu. Aş hawa gelen at, dem ýeten atýar. 5 mandyň mam diýip, bak, berden ýene açyk goýýar. Onu ýeni ýapýar. Terdine gışyň onu açyk goýýar, tomsyny ýapyp goýýar. Hem bir terdine de, tomsyny pul berip açdyrmaly, gışyň onu pul berip ýapdyrmaly. Zat bolmada howa satyp bolýan eken ne? Hawa şöyle. Hawa satýarlar. Diňe hawa satýarlar. Hudaý satýar. İşden ýyňlardyşan pul ýatamak üçin kän bile kelle dewipdirler da. Näde pul ýatamaly, näil bilarda pul almaly. Pulun bolmasa otyň da gışyňa derläp otyň, myjyk bolup. Gışyňa şu digdenekläp otyň, karmoşkany açyp goýýar. Ol kredi bolanda da bir pragulka çykarmalydyr ha günde bir tapar arasy howa adamlar. Aklı boyunca çıkarmadı da, çıkaran atladı. Baniye gittiyen kışın onu, Hudayşın doğadık diyen zan adlamış, bir arkaymır tuğut şeydi yani. Bariyan durdu cellatlı kalsınlar. Elin şeysi otuyla bağ mı? Bolza beriyen ber yarın saatte düşüyor. Yok mu? Giriyen kızıl tuğu yapıp koyuyor. Aşağına girip bunun kışın onu. Uğurluk kayıtmırlar sonra, çeyren yok. Veya şu anda örtüp yarım saatte düşüyor. Kıran tavrak koyuyor daşınla denine, esinde de şuylamaktır. Hemme adına şun pulu görekler. Düşünmedik şimdi. Hiç pırdadı. Yüreğe batırma avudan yeri yok da şun evor yadı. Yine sen kışın tomutun kameransı tuğ görekler. Kapçanık tuğacak, el yuğacak, elin yüzün yuğacak, tuvalete oturacak, tuğ içecek, çay içecek. Hemme adı tuğ görekler. Tuğ olmadı yaşayış yok. Anında düğünün kırandı yapıya sallattır orada. Kapıyı kapıya tuğ görekler. Şundan 5 mat vermen 10 mat 20 mat sallattır şun tak ýadı şun. Andi o da bulunçak kanany tuğy. Arasy da bolsa cehennem. Onun satyn alma. Indi diýme Gurban ağa men sana bir ýetgeşik bir sora bereň. Şoňa pikirlerinden jogap ber. Ine şu zatlaň hemme jesiniň kepilliğiyle garanti o kanun boyunca, düzgün boyunca şu kanunun işlemesinin kepili o devletin başı oluyor da, prezident oluyor da. Şimdi şu at yanı getirip boyutam görközsem yine men yalak şeydi birleştin. Näme diýerdin şoňa? Diýjeklärdin barmy? Diýjeklärdin gatken. Yani şonu ait o da günne seyrediyor şu atları.
Onun biz yankı şeyle guruluşuyuz. Şoňa diýjek zadyň barmy? Gurwan guly ady. Zadyň gatken. Yer yüzünde boy yurtda türme hem yerde ba yok yer. Yok yere ba Şveýçarýa köp yerlerde yok. Baryň bilen gurunu diýildi. Türkde İran bar yerde türme bar. Her bir adam bir cinayet etdiýe döwlet tarapyndan şoňa sürok berilýär. 20-25 sürok berilýär. Bolu gutordy. Bolu ýa-da biz şoňa boyun sürok berdik 30 ýyldy. Näçe şoň içinde istikhoyna oturup bolana. Näçe arkaň oturup bolmaýar şoň içinde. Şu sany sebebi näme? Näçe amorlygy biz giýjegini ýençmeli, işgärle ýençmeli. Näçe damak bermeýärler bize. Onu öldürüp goýbermeli adam şeýle biýetjek boldy. Haçana deňen öýüňde ýa aýjydyk, onuň sat, myn sat, badylyň sat, näme sat berip içinde ýaşyp öljekdir. Onun bir birine bir çağadı. Bizim en atamız var, yerden çıkamadı. Bizim de hoğaslarımız var. Näçe adam şoň içinde ölmeli? Näme sebäpleri? Şu damak ýazat berilmeli sen. Näçe jinaýetde bu? Kim buna aýtan? Ýazada goşul, ýene bulada goşul. Sen ukçin etmelisin. Näçe zatdy berilen şu. Şoň içinde de ýaşaýyş ýok. Günne günaşy gelip ýenjip ada militedem gelip ýenjipden. Başlygam gelip, operlarym gelip adam üstüne ýatýan bir ketelli ýa-da apteka ýa-da tançada bar ýa-da därdlerman bir aýta maskararak goýberýär. Böwrüň ağrıyor, ýürüň ağrıyor, kellen bir tablet çöp berýär. Nirde var şoň ýalda? Bir kelle ağrıky, bir böwrüň, bir de ýürüň ağrıky. Ben maskararak goýberýär. Adres ýerden goýberýär diýär. Ya bana da bir gidek diýişi şu jorik dip sançadan başlygy var. Ben başlygy men ýürüň ağrıma, demusman ma dedim. Böwrüň işi peşegim beren apýar. Onu tabletken çöberýär, tablet beren gepdeş diýär bana. Tabletke haýyş et, men kellem gowul, men böwrüğüm gowul, men ýürüğüm gowul diýär. Tabletke adam mı tablet kim tençidi? O men gepdeşer ýaly. Näçe bir maskaramy kemsitmeli? Kanun ýokmy? Ya biz adam däl. Näçe zatlar seredilýär? Hemme ýerde türme bar. Birinji damaga arasyzlyk seredilýär. Turok beren sana pikatmany kemsitmäni haky ýok. Urumuga gyrada dursun, sen kemsitmäni haky ýok. Bir Hudaýym bennet, her bir adam bir sebäp bilen tutulýar. Bir jinayet etýär, bir günäze tutulýar. Şoň içinde sana hiç ýerde ýaşaýyş mümkinçilik beren akly. Hemme zat pul beren ýa-da hazır. Hawa aljak bolsan sen, dem aljak bolsan pul bermeli. Kışın ýyl oturjak bolsan pul bermeli. Tomuzun karmuşkana açacak bolsan pul bermeli. Banyýa gitjek bolsan pul, Arasaba gitjek bolsan pul, Sançada gitjek pul. Näme bizim zawodumyz bar, ýerde tölemersin. Haçana deňe öýüňe haýyş etdirmeli. Haýyş et pul berip durmaly. Indi men bir zady men bilýän zadym da Türkmenistan öz raýatly köp pozorlukları öz onuň uşagyny adamdy ekdejek bolup jelepçilige çekip şoň üçinde bilýär ýaşaýyş gyndygyny, damak bermeýärligini. Öz kene satyp, namyny satyp, şolar diýir saklajak bolýar. Nirde başlapdy? Kanun ýok, ýokmy? Bir adam terek olar, bir adam jogap bermeli olar, başlapdy. Kim bu namyny satmaly? Näme satdy? Sebebi näme şu? Çelek jelepçilige çekip. Sen sebebi bağırışlar. Ya şoň içinde hor ýaty geldi, şonu öldürmejek bol, saklajak bol, diýrap çykjak bolýar şoň. Bağırışlar telefon geldi, aýdy ber, Gurwan, aýdy ber. Alo. Ha, internetimiz gowşak, näme bir kömek edýär öýdýär. Gurwan ne sesim gelen indi gelýär. Ne şu atlary şoňa eşdirjek bolup oturýar. Ne şol ýigdi, eşdin bolýan atlary, eşdemek diýmeli de demeti ýokdur, ýagdaýy ýokdur. O dowam ediler ýa ketelen ýerinden. Her ýurdun prezidenti bolýar, ýolbaşy bolýar, ministeri bolýar. Näçe şu ýurdy, şu işgärler prezidenti öwmäni mümkinçilik döredenek näçe ýamanlatmany töşüp mümkinçilik döretýär. Kim güne karşı zatları? Öýler günäkär. Yok men adamyň janyny pul berenim edilmeli. Adamyň janyny pul berenim çalşylmaly zat. Her ýurdun mesela paşady we prezidenti bolýar. Öňü öwmäne türmede ýatan daşynak şol öwmäni mümkinçilik döretmeli. Näçe ýamanlamany mümkinçilik döretýär.
Näme üçin ýaly biz hor taklaýarlar şoň içinde. Sebäbi näme zat? Kim jogap bermer? Men 50 60 taglygym gitdi men hemme de adam gitdi. Kim jogap bermer zatlar? Näme üçin telewizor çykyş etmişin ýaly görün etmeli. Gerekmiş zatlar. Zatlar düzeltip bolýandyr aşağı. Türkmenistan yer atı baýlyk gaty ken biz bilýäs şonu. Niýetin ýeşdapdyr. Bir näçe tutuk saklabyna. Hemme ýene milliardlar bir daşary ýurda çykyp geldi. Hemme ýol başdan ogluň uşaklar daşary ýurtda Ýewropada ýaşap geldi. Bu türmen saklabyna boşaltyn näme? Bir näçe tutuk saklabyna. Hemme açly göt gyrlyk bar ýerde. Kime öwreniň sen ýugurdyň? Zatlar bir adam jogap bermeli olar. Wof Yokman bilen ne şoň uğruna Gurban benim sen demeleňe hem bejedne goşulýan hem pikir o aýdýan zatlaryň bilen. Men Türkmenim ýamanlamany utanýan ýön men mejbur etýärler. Türkmen götüne asmany utanýar zat namaz etýärler. Ýön mejburdy men. Men saglym hemme adam gitdi. 17 ýyl adamyň ömrü. Bolýa 17 ýyl men oturupdym, ziýany ýok şoň. Näçe men maýyt goýbermeli. Sebäbi näme şo kim jogap bermeli? Men saglym kimden talap etmeli? Benim yerden ýeke çykamaga benim. Ýön Türkmenin bir nakly bar. Nämen ýekden şonu orardyň diýdi. Hemme adam jogaby bardy. Näme adam nämen ýekden ormaly bolar. Yokman şular jogap bermeli. Ben şu demäňi kellep bolýan şu demede men sen gurrun verip başlandyň şu 41-45-nji ýylyň Nemisliň ikinji Jahan urşunyň nemelerini kanslaýerlerini atlaryny idarlap memmetdim-de. Şonu ten nalak şoň şaýatlary bar-da. Şoň bir közü bar. Siz diýe şutaýk diýe kapydan giýreňizde diýe hukugyňyz daşynda galýar diýe. Bärik giýreňiz sizin diýe size galan hukuk diýe. Peçin içine girip turbadan çıkmak diye. Sizin ne bar hukukunuz diye peşte yakyalar da. Sizin ne şu kapıdan girip karmuşkodan çıkarsın diyenin nemesini neme diyen ne? Solor yalak yağdayım. Ölüm ediyen dağıtlarından katı kovu diyorlar da. O bunu yönü kazanç nemesini öğürüp durur. Tücareti öğürüp durur da türmen içini. Huday taklasın beyle bu tansızlık bu millette niyiden geliyor bizim? Dinimizde de yok. Medeniyetimizde de yok. Değerli surlarımızda da yok. Bu da. Şu türmen işgârı bırakına sonra veriyor. Yani işleşen adet ki produktu pul getirip ya adet ki men şu kızıktan yani ne için şey adamın kanı çiğer. Ne için zor hem de pul veren boluyor. İyi içkin pul veren almalı. Hava alacaklı, havayı yiyecekli, pul veren nimetmeli. Sançada varacaklı, pul baniye. Ne için şeyle oluyor. Ben bilemem mi diye. Ben bilemem, biledim ne diye. Ayıp ben düşündürüm, ben bileyin yani. Biz işte işe girecek olsak $50,000, $100,000 verip gireceğiz. Onun için yatamalı olarlar diye. Bir günah kârlı. Başka yerden oldu o pulu. Biz önde 30-25 yıl süre var. Bizim karnımız ismeli, bizim hocalarımızın karnımız ismeli. Niye de var onu yazdılar? Başka yerlerde de var. Şunları yalak zat etme için para verip şotayk işe giriyorlar. Kazanç etme için. O da gen, o gen zatlar da. Bir halta. Şimdi biz öğrenme şundan hemme adam biliyor. Türmede yatan, kriti sistemede yatan avudunu bar adam biliyor. Bir halta 20 kilo atıyor. Şu ten yanına geçirecek böyle $50 yani. İçindeki zaten var $20 bakatıyor. Geliyor da. Her halta $50. Gıygırış $1 Karmoşkanasıya geliyor. Produktu götüreyim dışarıdan. Ne alacak bir halta $50. Aşağı Arap olmuyor. Yapıp böyle sen dinlen ağam dedi. Karmoşkan yapıp gidiyor. Ben Almanı mecbur başka yağdayın yok. O da ölüp çürek gitmedi. Doğru öyüme hat dedim. Ay gayrat edin. Şöyle şeylerimi dağıttım, satıştırım. İyi geldim hem de ne oldu? Ne oldu başlamadı. Hiç zat yok. Bu durmuş çöküp durdu. Dikkat edecek kadar yaşım 60 yaşar. Ne acaba hocam dikkat etmedi. Nereden tapmadı da. Ne $100,000 ben dağıttım, satıştırıp raskhod edildi. Kimden alma, kimden talep etmiş olur. Şimdi buraya oraya gidip de sağlığım ben nereden almadım?
Sağlama kim cevap berýär? Men suratdan uğrattım da men ýetäde gelemde men suratdan yüzüm gördüm ne eldi men. O Hudaý haklasın. Evet. Kellen ne eldi? Kellen. Kellen. Hem Fikrin yerini görendirsin. Näme men şey için ýaly gurup porlamady. Men näme edip duruşdydy. Deme Gurwan ýa odan nefede 1200-1800 adam bolýan wagtlary bar diýdi. Ha. O bir giden bu adam diýmek kän adam. Şu suda var ýaly men görýän oglary hemmesini gurulýar informasiýa diýer. Näçe bolup gelen falançy. Bu bizde veren Türkiye'nin adamları var. Krite bir yıl ya 2 yıl verdiler. Şu patologa Türkmenistan'a kanun 5 yıl krite. Näçe oraya sana 5 yıl krite berilmepdir. Her yılına 5 yıl dolar. Her yılına 5 yıl dolar töleýär. Kritana ýok. Her yıl bir yıl kritana 5 yıl dolar bahatı var. Ama gadyny bir paska çilim bar ya şonu ýar hemmelerden bahatı var. 3 yıl kritana satyn aljaklarda 15 000 dolar berýär. Akly girmeýänler. Öz 20 kriten pul verir satın. Pul yok adam näme etmeli? Bu nereden getirip vermeli? O çüremel ölmeli şoň içinde. Advokatın Türkmenistan'da hiç rol oynamıyor. Hiç bir gücü yok. Arada ol dellal diýen arasy. Bir Suudiýa bilen gepleşýär, komitet bilen gepleşýär, prokurorluk gepleşýär. Her ýylyna 5 000 dolar. Diňe o sewda etdirýär. Advokat diňe arasy şol mene Suudiýa bilen arada gatnaýar. Tülçüne arada gatnaýar. Her kriter herine 5 000 dolar. Her kim kriterde ýatatgyň bilýär öýde näme bardyny. Açdy horluk, dol amollyk ýetýän bilýär. Ben 10-20 000 dolar atdyk kän pul. Hökümet hem bir daha köretmeli bermeli. Şu kriterde oturmajak bol. Biznes. Öyle bolup pul aýlanýar ýyllar. Yani türme sisteminde Türkmenin 1-2 milyar dolar pul aýlanýar da. O hozurluň berýän abarotundan kän neme abarot berýär-de türmeň içinde. Men näçe gepleşi näçe mertebene gepleşi otyryn. Şimdi bir ýer gawy ýerin aýdan ýa tagamak aýtmana. Arasyna gawy ýerin aýdan ýa şeýle bu giýje uny ýatýan tapjak bolup tap bilemäp men. Niýesin aýdan gawy ýerin ýatan adamla kän? Arasyna birçe gawy adam aýdan ýa şoňa tap bilemäp şeýle giýje uny ýatýan tapjak bolup tap bilemäp şol. Gürkünçdi. Bu rejimde bu diktatörlü adam diýmek güne rejim şu rejimin töwereginde yani haşalot var da bur topar o içinde hem o odaşlığım da yine o tapar ağa goýuşa diýe ne Gurwan ağa bilen yani reportaj edip otur diýe de ýöne tapar ağa diýe kefelli. Bu gowy adam dälli. Ne bu adam diktatör diye. Yine burada at diye. Ne şu atları açık görkecek adamlara da şey değil ya. Öyle tek o da şunu deyip görün. Biliyorum kim diyenim. Ne oturun. Benim komutanı yerim. Komutan yani. Komutan kim diyenim biliyor musun? Ne Türkmen'e çüýräpdiň diye men o çüýrän wada näme üçin çüýräpdim diýmeýin. Çüýremedik ýerini görkezsinler ne. O tena türmäň içini gurrun görýän da men daşynda da şonu göremok. Çüýremedik ýeri ýok daşynda. Daşynda da şu türmäň içinde howa atyp bolýan bolsa daşynda da şoňa meňde zat neme diýerler. Da şu aeroportdan ýyňen Türkmenistan aeroportuna. O şo taýda nämen barlayan adamlar bar, pasport barlayan, tamojny diýilýär da kontrol. Ýa cehalet şo taýdan başlaýar. Bir 4-5 sanak jahil, sen şo ýa karmuşkan ýapyp açýanlar bar. Edir şolary ýalak. Ýöne eşikleri başga. Şo gelenden o bir zat ýoğunmaly, gödök gürleşmeli, nemetmeli. Daşam şonu alak bu. Yeki içi değil.
Türkmenistan'a giyip çıkan adamın hem beceririni biliyor. Yani adamlar sesini çıkaran yok. O söğünen oluyor ayarlığın yanına, çayın başında. Ya bunu gündeme çıkarıp bu da atlar çözmese devam ediyor. Kurban bulur neme bunlar hiç yani korkacak, ürkecek, nemetecek ortalarım korkacak, ürkecek adamlar değil. Bu da atlar gören adam o korkudan, ürküden katı udaklıklarını onun akılları yetmeyen olma mümkün ne? Sizin oturan vaktinin maddi, manevi, bari yitiren adını o şu devlet ödemelidir. Onu ödedir. Ehli o yitiren sağlığını da çenli. Hem meclisi şu devletin boynunda da sebebi kepili var. Kepil demek şu datlara cevap veriyor demektir. Ben çok için aydan ne yapacak diye çok ne duşunda ne duşun yalar edip aydı vermelidir. Bunları töleдөrsem şu tayda cinayet neme işleyen adam, şu türme sistemasında işleyen adamlar hem meclisi ortaya çıkar öyle cezaları çekmediler. O kanun ne diyen olsa ama bunu böyle dünya maskara ortluyor Türkmen'e gelişmiyor bizim. Yani böyle millete yararlanım değil. Tarihimiz 5000 yılı anrik diye de. Men boşacak vaktim kûnu uçe men çağıryan. O burada arkadaşına bir tane kart ver. Inni bana yarancak bolýardy. Yani 300'de oraya adam boşak gaýtdy. Menki ýaly görenem yok. Menki ýaly ýenjinem yok. Menki ýaly hem ýerde yatan adamlary yok da menki ýaly. Men hemme zady bilýär. Bana yarancak bolup ay sagaman bar ay denem diye haşet zady ki prezident zordan ýeteni halat etdi. Çağam gadiýe bana. Sagaman bar ýoluna hak bolsun, ýoldaşyň hak bolsun. Öyle diye gayret et diye barangda diye Türkmenistan türü öyle var. Ay bağda diye bu ayarı palçık var diye. Näme gerekler barangda öyle beýle diýip durma diye. Ben ayam ýetse bolýar. Ben mesip ýança bolýar diýen näme diýdim. Näme şolady ýöňçe diýmeýärler. Şonu diýdirmejek bolam. Öz ýurduny ýamanlatmajak bolam. Özü bidirek adam diýdirmejek bolam. Ýurduny ýamanlat ýöňçe başyndan şolady ýöň almaly. Ýöňe ýençmeldir, adamlar maýyp etmelidir. Ortaklamalıdır. Şol edeyni de hökmet edip biliyorsun. Biz şöyle mesaklamak da öz paykam hakkını veren mi oldu? Şu ısırığı zaten satmadı, o damak veren mi oldu? Ama onlar gelip yetişmedik mi oldu? Biz gelip bir yerde evirdik. Türkmenistan türmedi, o türme. Adamlar o taklı yerler. Keserlerdi bakın. Sancadak yerler. Ortaklarına kuruna evirdik. Yani evmeyeni yer o yanaktı. Gözümüz tayaktan açılmadı. Gözümüz yımırıkta dubinkide açılmadı. Elmadan başına tayak. Ondan sonra öňde aýdyp geçinde iyice dört yatan dağatıp gelýärken dişmen gıynan yedim. Yine hava açılıp geldi. Yine bu yenilmedi. Bu gelmedi erti. Haçana da şey titrek gelmedi. Korkup gelmedi. Şulan elinde. Häzir öňe şu adam täzir gizi ýatym birden tiskin durýar. Häzir şu täzir gelende 4 kilo häzir aýyrlanyp şu adam. Häzir öňe şu adam eter bardy. Yani Brian buna 28 mindən o ýatykan batyran tiskin durýar amaly ýa-da öýde çağaryň arasynda adam begeniýär. Näme işläpdi bolmady? Näme sebäp bilen zor ýençik gelmelisler. Näme şu hortaklamaly. Kim jogap bermelisler? Ýa-men aýtmalylar zaten. Hakykat aýtmaly. Hakykat hiç sizin ýerde ýetmeýär. Hakykat emden ýüze çykmaly. Kurban senden yine de bir zat haýyş etjekdim. Taňa çaňa diýen adamlar vardır. Şolong telefon nomerini demesen bize ber, bizem gürleş yok. Kim bilen neme diýen adamlar o teplerini ýazyp algyň. O näme diýenlerini nemedin. Bolmasa da biz bilen baglat. O benim gyzyklanýan o sen gorkunjoklar bilenem o saňa kömek etjekler bilenem gyzyklanýan. O Kepde onu zapsam ederim, iyi verirdim.
Özüm artık mezun cevabını veririm her bir adam. Men ağam düşünce hem de adı yetki. Dünya arayışmam ulu Hudaýa şükür. Bilimim yetki. Tugulemy gowy. Sağa der hem de. Şu atlary düşünüp edýäňem düşünýän neme gurban. Sağ ol. Hudaýa köçede entep beren adamlar özünde bir awraýmy var, özünde bir adamy var. Köçede entep beren ýer awraýy hojapdy özünde. Ýöne şun ýaly men utanýan, şun ýaly ýurtda özüme türkmen ýurt, öz dilim, öz milletim. Şun ýaly horlanıp gelenmen utanýan, namaz etýän. Ýöne adam näme şun ýaly dert çekdirin, şun ýaly ıra çekdirin, içine taganatdy, agyndan ot çykýardy. Ben Sovet döwrüniň gemelerinden bilýän, Sovet döwründe o taýda da biz bir derler nemeler bolýan ýerler bolýar. Ýöne hukuk goraýjy organlar bar. Sledütler vardır, o sülçüler vardır, beylekler vardır. Şolar käte ýalňyş iş edýärler. O ýöne ýalňyş iş eden o bilýär. Şonu şo oturup çykyp gelen adam soň tapýan soň o daljok diýilýändir oňa. Hakyň onuň şo taýda ýok edilýändir. O hukuk goraýjy organlarda işleyen adamlar o tecrübeleri nemeleri hem becesi şo düzgünü bilýändir. Onuň nemeden agyryp geçenlerdir. Çydyk bardyr. Yani gyzyl çydyk diýilýär. O şondan agyryp geçip bilýänlerdir. O geçäýteler soň onuň şol diri alan barıp şoň nemesini neme diýendirler. Türmeň içinde köne nemeleri bolsa bilýändirler. Ýöne bu Türkmen nemesinde hiç tat ýok. Ha demet bir topur familya soradylar. Şonam soraýyn ben o bir çärjewli biriniň adyny toraýarlar. Şu nemelerde bar. Şu at men ýadyma düşenok ýazmandyr onu. Bir worda konwa näme diýip neme diýerler soraýarlar. Şonu Gurban agadan sorap berdip kän neme ýazypdyrlar da. Daha şoğlu bir yer vardı, onu öldürdüler içinde. Kim diýerdiler? Yurçuk diýerdiler. Familiyasem Çannifti. Ondan ýene bir eýlektip çärjewli bolmaly, oda nefede oda öldürüpdir diýer. Men şu Warza bilen Awduşkurda odan nefede 7-nji grupda bile ýapdym. Awduşkur ýapallaryny bile gaýtdyk şon bilen. Şonu men bilen şonu 7-nji grup ýapdylar. Onu ýurçuk ýaly. Şoň üçin öldürdiler. Eşe gelenler näme biz ýakat haýyşly diýerler de ama neme o şu Warza. Bu birine urup öldürdüler şöýdi. Onum şu amollar urup öldürýändirler. Amollar öldürýär ha. Aýşdan o sar diýip şu başlaram günleren atýar. Türmelerde öňkü ýalyk şu worda konlar da atlarym galmady diýen olarda da awtoritet hiç tat ýok. Düzgün ýok da. Aýby var ýöne olan güýji ýok olan. Buranın ýerdeşmeýär. Onuň ýeme yalan şahiatlar var. O odun nepeni gördüm, nemeni gördüm deyip daşına yalan şahiatlık edenler var. Bire 14. yıl mı neme mi? İnterview veriyor da. O odun nepeni içi gülüyalak nakardadı. Yervetler neme deyip şey deyip vurrum veriyor da. O familyasına Maydayın Bayhanov diye familyası. O ödüm bizim işgärimiz Kandil fabrika direktördi ben doğrumda. O men başka näme etsin olar? O Türkmenistanyny ýaşap bolan ýöwmen bar orada. Ýok, daşyna gelipdir, daşyna. Benim şol ýanna. Şu daşyna çykandan sonra şonu ýamallasa ýene girerde şöyle. Ýöwmen bar ýaşar, daşarda ýaşap. Çäram ýok. O gelýär komissiýa gelýär, näme elýär berdi? Gül ýalýar.
diýilmeýär bir direkt erbetdi. Nahar öýle öňe hiç de diýip bolmaýar. Diýenden on näse artma çynjydy. Ýöne kamisa käwat gelýär, bilýärim öýde. Kamisa gelýär şeýle hakyna doglygyny alyp gitýär başlardan. Başda öýde täp pul ýatab otyrdy. Tançatdan, Istrawoýdan kemçini görjek bar näme Istrawoý baramyn aňtatjakda. Aňtatjakda. Gelişine şu Istrawoýa girdi, nämişip berýän belli. Köre belli zaten. Tutacak bolsaň olar. Näçe bizden haýryan sen onu. Näme kemçi naharymyz gawmy. Bize sormak gerek de sen bar Istrawoýa girä-de, Kastroň gafagyna näme şu ýany görersiň sen. Bize gerek gerek olar. Olay doňullaşdy bir şey değil. Doňulyň Arap hakyny alyp gitýär doglygyny. Sen düşünmedin Gurban. Oğlan düşündüm. Daşınna şu yani şu rejime karşı görüşüp bir sıfatına Ha, düştün mü? Öyle ben kahraman diyeyim. Ha. O Kahraman diyor. O bir tane var şu yalancı şahitlerde. O şu deme rejimin daşındaki çayır bunlar şunu bilemek. Niyetinden suçiyeler, niyetinden neme diyorlar yönü. Ulanıyorlar da şunu. Doğruyorsun alyan mı yerde? Bilmedim doğruyorsun alyan mı ya başka nemeleri var mı? Şu an bir de doğruya verecek falan Türkmenistan gelip ben mesela $100,000 ev diyedim ben hiç yaşanım evmerdim. Pulu için ben yalan Allah var bir yuva kaldırabilmeli. 100 ile de gerek de onu alıp dedi. Bilmedim şoları ne emedilyandı o benim ne bolmato ben tanıya da ben gol tanıya. Tabii iş kermi. O öyle bir tapar iki taparım derken duş demet görün. Ben ağalam şu tayda oturunum bilye. O 14. yılda kaydıptır o Selamun aleyküm da nemeti yok da. Yani o da nepede oturduk kayıttım deyip dünya reportaj veriyor. Şu tay yervettel yaşap oluyor diye de. Yani sen gururun veriyen zatlan hiç de yok şolun gururunun. O ne yapıyor? O da nepede top yok. Ne açıyla o da nepede top yok diye. O 4 metre böyle 5 metre böyle tuvalete çıkıp ömür koluna attı. 14. yılda. Kim diyer onu? 14. yılda bir işte öğrenme oturtuydu. Top yok şuydu. Sen tuvalete çıkıp 1 metre ömür attı. Ne ağlıyor o adam? Prodolarda afseri var olmadı. Prodolar çıkarıyor. Afseri var olana karakter derdinin ya. İkindinin akşamları karmoşka açılanına produktu da satın alacaklar. Kelleyen çıkar. Prodol var diye. Hep karakter işte görünen lazım. Ne mi ağlıyor adam? 2014'de ben öğrenmiş öyle dedim ben. Şuna içine baranam yalan mı kanlayanlar? Bilemok. Ben Bayhanov diye. Eşitip miydik? Yok, eşitmem. Yani bir yerden doğru alayan bir çeşmede su içiyandır o. Ne verip ulakan adam yalanla informasiya verir. Adam pul için Allah bilir mi? Adam ölecek de hakikati aytsın. Prodolardan çıkmadığı kanun iyisi diye prodolar. Yatan adam da hakikati aytsın. Yalan söz gerek de verdi. Prodoları kamisa da gelmeyek kolorlap da adı kangverti yaptı kanun iyisine verecek bu ne? Kanun iyisi var görmüş taşlar baniyadasın kanun iyisi diye şöyle. Utanana apla ulakan adamı ağırlaş bir yerde. Ben amon gelen vaktin ertesi yaşoğunu prodolasıp kan saykıyalı öyle. Neyse o zatlar aydın aklı. Neyse kim naharın kemçiliğini aydın aklı. Neyse provokasyon çıkaran aklı. Neyse banaya kadar ekstrede kırandı bak yapıp koyuyorlar. Pul versen düşüp oluyor, pul vermesen sana yok. Utanca o şu zatlar. Hudaydan korkur aklı. Huday bağlanı onanan aklı Huday'dan arıyor. Emmeden ulakan adamı ne yaştan çağın atası olupturlar. Atıklı olupturlar. Adamı kanış bir yerli öyle. Yani ben şu demesini tapacak olayım. İntinin surata var. Men benen gepleşdim, bana suud etsin, şu zaman men öyle işte öyle gepleşiyor şu an. Bana düşündürüyor şu. Bana suud etsin, şu zaman men bana gepleşsin, men ayıtıp benen şu zaman ne kim onu örttü? Aydı blokta yatıp duracağım öyle. Blok gerek ki oradan falan hem şu. Blok gerek gel ama.
Bir adam bir pul alakam zat edakam bir yalanına şahit bolup utanç değil mi adama şu? Ne hadir gorkada. Adam ya şey sadi parayı öýdi. Adam ölüp kırılıp batı adam pul alakam yalan sözlemeli. Nerede var onu yazar? Ne şu yigit ne? Ne Ak Muhammed Bayhanov diye oğudan nepede. O dayavırçıları ben görmedim diye oğudan nepede. Gören nedir? Hem de ölüp gitti de ona. Hadir suğrutun. Ne şu oğlun Azatlık Radyosu'na reportaj veriyordu. Bunun yüzü böyle bir türmede yatan hemen de yanacağım. Ay, bilmedim. Yağdayı qav olmalı, 4 tane dutar kaptanını koyuptur. Yekices bolmaýam kavga. Oğun. Ne şol bulon demesi bar maksadı şu 20. noyabrdaki adamlar o canlı diri sağ gow yaşap ýör demesini dünya şu imaj vermediler. Bolýa. Men bir sorak berjek dinlejilerine. Eger şola şahit bolup bir tane suratyny görkezipler şola. Birim dirde şola. Yani Allah Taala kudreti veren bir näşsana dir bolam. Men liýşi şahatynyň hemmeti öldü şola. Maňa suud etdirdi. Men ýatdym şola beren. Men bile boldum şola beren. Men ýatdym 7-nji blokda. Men ýatdym komitetde. Maňa suud etdirler şoň dirligini. Kim bilýär? Her bir adam maňa jaň edip bilýär, men bilen habarlaşyp bilýär. Maňa suud etdi şoň dirligini. Hiç gaýsam dirdi aşky baryny öldürdiler şola. Bular oğuda nepede yok diye de. Ya men şu tayda duşmadım diye şoları. Oğudan nefet blok 7-nji blok, 9-njy blok, 5-nji, 7-nji blok da 8-nji blok var. Adam hemlerinde yatıyor. Men ýaly adam ýöne ýatdy şolam. 8-nde de ýatdy, 9-nde ýatdy, 7-njisinde mi ýatdy. Şu inistralan 1-7-nji blokda men ýatan akly hiç gaýdy. Men ýöne diýşay şola beren ýatdym men, şöýde boldum men. Bu beýleki türmelerde de bolan bolmagy mümkin. O şagalla boldum, nämede boldum diye şu taýlarda duşan bolmagy da mümkin. Bayramalla mysal üçin. Men bayramanyny göremäpdim. Maşladym abadam gelene. Ýöne 7-nji blokda şol adamlar diýirdiýe ağlaýa, ýalan söýsün. Men bilen gep suud etdim şey. 7-nji blok nerden gidilýäni aýtdym men. Maşyr suud etdim ma. 7-nji blok nerden bar diýe, nerden giýildi? Ýol nerden? Aýdy bilmez. Kameras näýli? Aýdy bilmez. Dedim gören adam bilýär onu. Men bilen gepdim ma suud etdim 7-nji blok nerden girmeli? Nerden çykmaly? Nerden barmaly? Kameralar näýli? Penjereler näýli? Aynen şu an Gurvan şunu ekrana verir, o da seyrediye dinliye, ondan sonra o orada çıkar bize. Men 7-nji blok ne kamera var diye. Ben sonra aýdyp bilmez hiç. Men kanda sor, bu diýdim bar, ol öýden bize informasiýalar. Ol diýbilmez. Men bir soralar beren gelip jogap tap bilmeýär. Adam diýilmez. Men sorak bereň. Diýjek tapdym bar da, jogap tap bilmeýär. Ýatan adam bolsa diýip biler. Ýa şöýden ýatan ýeme bolup ýatmadyk adama da ýalany şahit berip bolmadan. Men bilen gepleşmek. Şol ýalak şahyatlarymyz kän, o bilgiň bolsun, o ýatyp çykaran badyr elbetde. Näme bolun ýöne bilmedim. Näme maksat bilen edýärler, o taýlaryny bilemok. O ýöne demesi sanlyga abada adam. O götü diýilýär. Sanlyga adam. Bilmeýän adyna bilemok der, bilýän adyna da bilýän. Bu näsine galjak gel. Diýip aýtmalylar. Şu bayramada sen soruyor men ýatamam, göremem. Ha o näse. Görmeden gördüm diýilmez. Ýöne bäde deme var. Şu ulu tiýatrat barda. Ähli halkara gurumalary Türkmenistana basyş görkezýärler. Şu 25-nji noýabrdakylar diýil görkedim. O ýöne şoň garşysyna bularyň tiýatrat göretmeliler. Yok olur diýri, gowy taklanýa, janlar sag seredilýä, diýilen imaj vermeliler. Şonu berdirmek üçin hem şolary ýalak demeleri ulanýarlar da.
Ne oturup kaydan ne diri şayat ne şu görüptür o şu tayda nakaram goverliye diye de. O demelerim var. Ve burada şöyle talyarka var, plasma talyarka. Talarken ulutanmak için bir plasma kiçi talyarka bir çırpağım tutmuyor. 7. blokta şu kiçi talyarka var. Rengine mayıp sodak bir kiçi talyarka bir çırpaq tutunan. Şimdi şöyle bir tane ağaç çemçe, bir küçücük talyarka, bir tane de bakar var. Bakarın çüycem derler. Alüminyum bakar var. Başka hiç tat yok şeyde. Kapçanı orada başka hiç tat yok. Nahar geliyor, çırpaq alacak diyen de alıp bilen atı. Ya talyarkan küçükten. 4 çemçe oluyor şimdi. Ben öyle çemçeler ölçük gördüm. Dün görüp. 4 çemçe adam nahar ve buğday nedir yaşasın. Adam bir heptele günne para uyandı şu yürümür ya, yigrendir ya şu. Yöneten 3 vaktına yıllar iyice yaşardan. Neydi yaşayacaktın? Yönü kurban ne daşında yetmiyorum Türkmenlerimden bulurum Türkmen ne? Şu da atlar ne hem çüne diyorlar. Ne şu da atlara ben aklım alan nokta. Var ben erved adam olayım. O beni kavanayan olmaklar mümkün. Hani hem diyenlerin bile yok ben lokan tanap gören adamlamam derler. O benim için onun bari yoğum defsen. Onları ünsem verpiyorum nokta. Yönü bir topor adam yatır, şu tayda helak olup yatır da. O şoları kömür edenden, yani neme denilen, şu tayının yağdayını dünya neten bildirip oturuyorsun ha. O bildirmeyen dereğine, o şu tayı yervet değil, yağdayına getirecek oluyorlar da. Ne bulun ediyen kömürleri şol. Ödem rejimin karşısında görüşüp gören adam tıpatında. Ne diyorlar onu? Kaptallayın ne bile? Ne şolor yalak demelemiz var da. Ne ten ortaya çıkmağın, ne şolor yalak demeğin üstüne açtın da. O şolor hem beceri ben üstüme topluyorlar da. O tapar diye şu doğanların şey porran son değerleri yaptır diye de hak değil. Baral neme diye. Ana. Adam Köyünün geçen bir vardı. Adam köpçülük yoluna düştüm diye hem de adam eşi oluyor yani. Yo, şeyler hep oluyor. Karşıya adam çıkar. Bolu bilir. Şu diye 7. blokta yattım şeyden çıkayım. 2014'te. Şu memberin gepleşleri şöyle neyse köp dağıtlar soracak. Sonra cevap tak bilmiyor. Adam der şey. Şöyle kav yaşayış. 8. blokta var opş adamın yaşayan yerde topluyor. Şöyle bir su yok. Şöyle damak yok. Şöyle sançada der arada hava çıkarına hem de gören bol. 7. blokta pul oynana. 7. prodoluna komitet oturuyor. Şuna işgärler oturuyor. Bir karta öyle hiç ile hareket yok. Bu hareket yok öyle. Kameralar hem yerde dur. Oturup bekliyor. Şu an ben şöyle hasta oy var, ben tanışım işleşip plümetreye dağıttım. Benim kuruluşu bilen. Ne açık işleşip plüm getirdim, produktu getirdim. Bir gepte şey, ben burada git yanına duru bilen. Kameralar işte o. Bir hareket yok. O da ne mi? Adamlar ağaçlarına ortada öldür diyen yer şöyle. 7. blok. 8. blok, 9. blok hadicek, bana hadicek. Böyle hareket var. Pul getirdik oluyor, produktu getirdik oluyor, hemmeler getirdik oluyor. Yani arak getirdik, bir maşinım getirdik, yok yerde bir giyeceğiz. Lipo yadı gerektiysen pul ver, getir geldir. Neyse, neyme gerektiysen zarına başlayın. Yani sveci et gerekli getir, çekiydir. Neyme de taşardan gerek getirdik oldu. Narkotik, neyme gerektiysen getirdik oldu. Şu yüzden kumdan pasta oyla tavşan getirdik yerleşti. Öğrendim, alardık yalnız. Sveci tavşan getirdik yerleşti. Bundan tavşan zat kendirdir şey. Ağlapdadı kurket tatyandır. Svej neme gerek bolsa bak bu nügücü doğru geliyor maşinle. Her kim öl maşinlere geliyor bagajda doldurup getirip iyice altıda gittiye başta doğruyan beriyen iyice karmaşa paylığa tatyan.
Bağlar iyice. Karmoşka arası katık gerek mi, tüdüme gerek mi, süt gerek mi, el yımırk gerek mi, tavşan gerek mi, keyine neme gerek diye, arak gerek mi, çilim neme diysen bağ. Neyse bizim öz hakkımızı vermeyelim paykamızı. Neyse istiroidi da tutuğa satılmalı. Seveyim zaten. Neyse bir de sindirmeyelim zaten. Bizim paykamız hakkımız bizim şöyle vermeyelim şunu. Neyse manını harbi şirtmeyelim zaten satıl diyebiliriz. Bir blok et, indiyan etler, hadi koyduğumdan dondurup etler, bolonga 5 kiler, 50 manat. Sonra kaldırdı 100 manat ederdi. Yeme türmen içini ne bağdırık kadiyeti türmen içini işliye şeyle olmalı. Şu zatları, etler zatları var. Pasta oyla üylerini alıp gidiyormuş. Asabı da işlerine olur mu? Kartuşka ondan alıp gidiyordu. Kisiyek yine burada üylerini paket üylerini alıp gidiyordu. Bu tonan aklı ol. Nedir bu tutsan hakkını yapacakın üyüm? Hem bir taraftan sağıp öldürüp var ya adam. Bu tonca uşu da. Neme kurban ter gurrun veriyen oğlum ben dinlemeni tonayanla. Dinlemeni tonayan. Yönü ediyen adamlar ne ediyorlarken bu da. Şu nedir çağılanı iyidirecektir. Bu tutsan hakkını. Benlikte oturanı. Kulpatında oturan adam. Boliya bayramadi alakayı açıp durmamada boliya diyecek. Öyle iyidirmeyen, tatlayan, təhdə üylüyor diyelim. Sonucu olur. Bir gayratı adam da olur. En atat kimdiği belli değil mi? Nedir şu haramda çağılan iyidirecek? Ben Türkmenlik dövüşüne hak geldim. O Türkmenli yok mu Türkmenli? Burada o Türkmenli'nin kılıcından kanamıyor. O Türkmenli yok, o çordur. Ben şöyle yatık gelip bıraktıklı Suriye'de Farsat başka millet vardı. Şu içinde yamanlarımı damarıma degerdiler. Nedir o Türkmenay bile? Kanı içip durlu, arada vahçı koyup bu ton yine amzet yer Türkmen içinde. Şöyle ben kırılışardım ben. Bir neyse kanında damarda Türkmen'in kanı var dedim. İçi var o adalıp var ya da. Tonca hoşu da. Nedir Türkmen diyecek? Kurban bugün ştayda demedayeli tamamlayeli. Senem yadat mali. Sağ ol köp gurrun verdin. O yönü şu yalan şayatları dağıtlarım hem becetini bir ortaya çıkarıp bunları bir yalan aşlap bürkülmeli. Bolmata bu meseleleri çözme katı kıyındır. Şu nesnan yaralı adamın ne olur? Ne mesela? Nerede peyda oluyorlar? Nerede bak yerde bir ağaçı mal yitiren yeni bırdatları atıp almalı inanıyor. Hiç de tapman günahkarlar yani narkotik var yıl vermedi 25. Bir başka yerde de kıraniyet var. Türk var diyor öktaşmada. Avvanın kıraniyeti var. Türk mezarının var kıraniyetken. Neyse başka yerde atanan adamlar. Görümde atmalıyan adam. Daşın kahvada tut da denlen. O çopan mı, ağaçı mı, ne mi? Mal yitir, mal geçtir. Bu terhettir de geç, mal geçer. Bulutluk olur, ümürlük olur. Adam ağdaşır, yoğun yitirir. Bolu bilir ahirde. Kahvada tutar da neyse atmalıyan adam. İştirafı vardır, cezatı vardır. Yalanışat yedene mi oldu? O kayersin deme dersin, verirsin. Bolunu ok diyersin. Düşündürürsün. Bu terhetten mesela 400 sıra, pajaltı 400 sıra olmuyor. Neyse adamla köpünü öldürmeli şey. Neyse bir tek çağlar yetim koymalı. Atası koymalı. Kahvada tutarken evde yara bırakını hiç atlıyor. O kahva tutar da 4-5 adam bu. Prokot klinisi 400 sıra var. 400 sıra mı kavdu var. Neyse adamlar öyle o klinisi. Serhetlerde. Atın, urun. Yönü keyfini ölmeli. Malın geçiptir, ağdaştırın. Ya ümürüp ağat ki ağdaştırın. Atıp alıp urmalı. Öldürmeli. Hayvan nere? Adam ağalı. Onu nersen çağın atada ağalı. Öyle Türkmenim. Başka. Ya adam değil. Zayt hakladı. Yani 10 adam yarar geçiptir ona adam.
Bir adam, diýekçe adam bu maly geçdirsin, maly ödebären atyp öldürmeli. At almaly. Bütün elin näşe salladym we gyrydy gorap ýa başlary da gawak tutat ene. Näme üçin atmak? Ellerinde hiç adam ýok şoğulany. Köptem yaraly ýa ölüp gitdir. Onda kepleri ýani ahunda iki adam öldü. O verdi. O görülen bir ýönür ýaşy oğlun. Çarwa. O oğlun ağzına tüydün ilgiden çarp atsan. Atmaýy. Ömürüm ne ya bu löşegde görüp durar. Orada ayam kes. Ot bolondan azıcık karatna. O niýden ýakjak? Beýli jellat bolmak näme gerek? Gaýtam şu serhet açılmaly, bir wagt açılmaly. Ulu aňyr kimden gorýan sen aňyrdaky sen özüňe. O wagtany da şonala. Ben ýurdu bakmalca adam ben. O. Floro ýanky şu wagt iýderlap otyrs bolyn şolun ähli edýän zatlaryny ýanky orta ýazyp berýär. Bularym okýar. Bular ýanky Türkmenistan bir dekoratif respublika diýämedi. Dekoratif diýmek ýanky sünni ýasama. O nemeleri fasatlary bar. Ýani gurjok ýalak perdeleri. Arkasındaki adamlar düýünür, başka adamlar. Yani şu kitaplarını sen orta çıkıyor da şu an. Varlap gör. O ne mi? Başka familyeler. Türkmenel familyeler. O şuları idare ediyorlar. Kıynaşlı, katı kıynaşlı kurban. O yönü diri alıptın şoğa şükür ediyen. O Allah'ın yalkan yeri, nemeden yer bağıdır elbette. Gurrun veriyende atlandan nemedip adamlar ne dir çıktı deyip soruyalak neme geliyor da kelle. Havar yok. Näçe atlar satılıp näçe pullar rasxot edilir, hiç havar yok. Çünkü olup kimler diye içindeki iş diye türme awadan da içindeki iş geldi işlerde diye. Men üstüme näçe pul ýazarlar, näçe pul ýediler. Şöyle bilýär. Näçe dolarda pul tutup boldy. Özcan ber alç. Daşynda da şu pullara adamyny tutup türme salýarlar şonu demetmek üçin. Bunu bağlar tücarete öwüripdirler bu datlar hemmece. Awlat görenlere şu pulluca demere iş adamları bular adamları işleden oğlum. İş adamı pul gadayan iş adamı olduğuna gittin. Üstüne çok gelirler de. O sen türme salıp onun bar nemeğin şey sağıp alıyorlar. O bayıp bolun sonra çıkarttın yerler. Türmeğin içinde görünsün. Kendir şolar yerler. Ken. Bu kurban seni yadatmalı. Bugünlükçe ştayda gutoroli o iyileşler bilen hoşlaşalı. İyileşler köp sağ olun. Sağlıkta görüşeli kurban ağa sana da hem kişi Tanrı yalkasına aydiya sağ olsun aydiya şonu men sana getiriyen kurban. O agati uli iş ediyen Allah yalkasını niyeler hem kişi soğap iş ediyen aydiya. Bolya sapra sağlık doğru şey. Ha bolya biz onu beylek telefonda vurlaşa yerseydi.